Sonra hormatly prezidentimiz Eswatiniň padşahy Mswati 3-nji bilen duşdy. Töhretdeşleri birek-birege mehrimi bereklep, Birleşen Milletler Hurmatynyň baş assambleýasynyň 8-nji mejlisiniň çäklaryny duşmagy we iki taraplyň gatnaşyk göstermäň uğurlary barada pikir alşmagy dören mümkinçiligi kanagatlanma bildirdiler. Eswatiniň padşahy şu ýylyň awgust aýynda awada milli teýagçylyk dolagyna geçirilen Birleşen Milletler Hurmatynyň deňde çykargasy bolmadyk üýtüp barýan döwletler boýunça 3-nji maslahatynyň ýokary derejesini belledi. Hemde bildirilen mehmanty üçin ýene de bir gedek hoşarlygyny beýan etdi. Bilinçýäli Türkmenistan bilen Eswatini padşahlygynyň arasynda diplomatik gatnaşyklary ýola goýmak hakynda teswirnama gol çekilmegi möhüm ähmiýete ýa boldy. Munyň özi iki ýurduň arasynda sewda ykdysady, medeni ynsanperwer we beýlik oglar boýunça gatnaşyklary ösürmek üçin möhüm binýat bolup hyzmat eder. Taraplar iki ýurduň arasynda diplomatik gatnaşyklaryň ýola goýulmagynyň uzak möhletli ýödary beýiklikde hyzmatdaşyk üçin bir binýat döretjekdigini, Türkmenistan bilen Eswatiniň arasyndaky hyzmatdaşygyň iki halky ýakynlaşdyrmagy ýardam berjekdigine, paragatçylyk we durnuklyk putrandyrmaga goşant goşakdygyna ynany bildirdiler. Duşun ahyrına hormatly prezidentimiz hemde Eswatiniň padşahy birek-birege ingo arzuwlaryny beýan etdiler.